Yine bir ayrıtım pikir, o pikirim işsizlik. İşsizlik köp yurtlarda işsizlik hüküm sürüyor. Sebebi zavatlar, fabrikler kay yağdaylar yankı maşinine geçiyor. Önkü el bilen ulanayan yağdaylarda ola bir sebebi. İkinci yağdayı işsizlik diğer adamlar köpeliyor. Köpelmeyen sebebim dürlü yağdaylar var. Devlet kabri işleri ettirtmiyor. Yani sen sobstvini diyorlar orşa. Yani şahsi özün bir işecek olsan bir de bir neme diye karxanacık açacak olsan bir firmacık açacak olsan anıver açacak olsan açtırmaya. Ya şu nalog köp koyduruyarlar. Sen açmar yalak. Ya dedim de ola sen azar verip durdur yağdaylar var. Sen ösüşe koyan akla. Dine ösüşe koyal öz doğruk başındaki adamları, doğan anlaşlarını hossarlarını. Ol her yurdun cemiyetine bağdır. Azam Dobeye varsan ya Dobeyin yurdunu görsen şon yalak ya da Arabistan Saudiyyin kim görsen Arap yurtları görsen hemmesi şol özünü gowunu yetken adamlardır. Ya başka yurtları alıp görsen. Neft gazın paktan baylığın köp yerde öz bilçini diyalak. Şon yağdaylarda şon yağday emele geliyor. İşsizlik geliyor. Bardı gelin Xitay'a değil, işsizlik yok da emme işleyerler kazançlar kavdi vay değil. Böyle kazançlar kavdi tadı aylık günlük az. Aynı günne bir neyse ver yani bersele bir $2 ver yani ya $3 ver yani. Şu $2 ver ya $3 öz güllerini aylamalı. Aylamak şu güllerini ansat düşüyor mu? Elbette düşünaklar. Şoň üçin näme etmeli bolýarlar? Mezbur bolýarlar, ýurtlaryny terk etmeli bolýarlar. Ýa-da garyp basar ýagdaýda ýaşamaly bolýarlar. Garyp basarlyk näme getirýär? Bu bela beteriň üstünden getirýär. Käbir ýagdaýlar zatlary nimetkä? Görýärmi? Şoň üçin sen barda gel iş ýagdaý bulan ýagdaýda da aýl güllüň az bolsa däl. Ya aýl güllüň bolup däme sen toga tölemeli, barga tölemeli, suwuna tölemeli, gaza tölemeli, asan benzine tölemeli, maşynyň remontyna ýa-ni bejertmegini tölemeli, internetine tölemeli, asan ýa-ni dürli ýagdaýlara tölemeli, ýene näme etýär? Nalog tölemeli, döwlete ýene sen näme alanja puluny, eden zähmetini çekip alýar. O näme bolýar? O sen kanun sormak bolýar. Şeýdem adamlar kösenirip ýaşaýarlar. Görýärmi? Dürli ýagdaýda. Sen hakyň bermeýärler ka ýagdaýlarda. Ya ýagdaýda näme ýagdaýym aýlyk güllük berse de sen yeter yetmez ýagdaýyň bar. Şeý diýip näme etýär? Ömrüň kul bolýar, ýaş başyň garryan, garraw şeýdip ardan dünýäden ötýär. Ýani bir gizjek bir kysgaça men bir ýagdaý şeýle, işsizlik ýagdaýlarda.